Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmenistanyny metduwatda gynan çykadanlygyny näme saklaýar? Şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýarys. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Arnawran alyp barýar. Türkmenistanyň garasyzlyk ýyllaryny aradan çykan tanymal şahslar, ýöneköy raýatlar barada metduwatda habar bermek, gynan çap etmek dorlaýan gadaganlyga düşdi. Bu gadaganlyk öňkü prezidentiň şahsiýet kulty bilen düşünülýär. Emma ýurtda häkimiýet çalşandan soň öňkü prezidentiň buýrugy bilen girilen bir topar ýörelge ýa prinsip düzedildi. Eýhem Türkmenistanyň gynan çykadanlygyny näme saklaýar? Bu gadaganlyk kime we näme üçin gerek bolup biler? Bu aradaky söhbeti yerli synçylar, siyasi aktivist Nurberdi Nurmehmet, publisist ýazgy Amanmurat Bugaýew, Şwesiýada ýaşaýan türkmen aktivisti Harmurat Söýün gatnaşýar. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ma'lum bolşýaly Türkmenistanyny Sowet ýyllaryna bir däp döredi. Ýyle güne hyzmat eden adamlar ýa ýöneköy raýatlar aradan çykanyna metduwatda olar barada gynan çap edilýärdi, gynan olaryň suratlary bilen olar barada ýatlamalar çap etmekde bardy. Emma garasyzlyk ýyllaryna bu däp näme üçindir gadaganlyga düşdi diýen habarlar gelip gowşa, hatda ýogulan adamlar barada gyskaça habar hem berilenok diýen ýaly habarlar gelip gowşa. Siň pikiriňizçe muňa näme sebäp boldy? Näme bilen bagly? Amanmurat bu belki siz düşünürörsüňiz. Ýazylan metduwatyny ýazylar hakynda medeni işgärler hakynda ul makallar çap edilerde aradan çykan olan eden işler bilen bagly. Bu däp näme üçin ýaşap bilmedi garasyzlyk ýyllaryny? Merhumyň hatyrasyny tutup, onuň aradan çykany hakynda metduwatda ýygyna habar bermek, gynanzyny çap etmek, ýeser döwri ýörelge däpdi. Muň soňky 15-20 ýyllar gadaganlyga düşmeginiň aňyrsyna bir giden sebäp bar. Elbetde muny Türkmenistanyna ýazgylar birleşigi ýapyldy, beýleki ýörejlik birleşikleriniň ençeleri ýatyldy, ýazgylaryň özleriniň gaýety ýok. Bir mahal Türkmenistan ýazgylar birleşiginiň hem de Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň neşri bolan Edebiyat we Sanat gaýety prezidentiň ýaratdyran gaýety bilen ýazgy bilen çap edilip uruldy. Ýene bir topar rahatları aydıp bolurdu bunu. Öyle bular derkirek sebepler. Şerde ulu sebep var. Ben şunu düşünmeyecek bolayım. Adamların arasında ruhnamani, niyaz ve başka avtorlar yazıp verdi diyen gururun meşhur, şu gururun ilasyenlik katlarında edileyen gururun. Ruhnamı kitabını niyaz ve yazıp verenler, olur yazın ceyelerini edebiyatı ettirdiler. Aslında Türkmen tarihini yoymak bir niyazın başyörülvesi, şu başyörülveni yırmaklarda, yine gayrılarda dile getiriyordu. Sonra şu zatlar dediler, tarihten bir zatlar taptılar, edebiyatçılar, yazdılar, edebiyattan bir zatlar. Başlayıp ruhnama. Şu ruhnama ideyesi, sonra ömürlüğün ideyeler, Türkmen'i 800 yıllar gezdiren, sergazdan halk edip görkezmek ideyesi. Olsun. Ve Amanmurat Nurberdi Nurmehmet metduwatda ýogulan adamlara gynan çyldirmekdäbi kime nähil päsgelçilik öğretti? Siz näme görýäňiz şuň aňyrsynda? Yoksa men şu wakanyň şu ýagdaýyň arasynda syýasat ýapdyr görýän. Taýsy aýdyşyna görä bizim döwletimiz demokratik döwlet. Emma hakykat ýerinde bolan ýurtda alyp barýan işler totalitarizm hem autokratiýa dayanýar. Şunun ýagdaýda şahsiýetiň hem köpçüliginiň özüm, onuň pikirim, onuň islerim äsgerilmeýär. Şu ýagdaý şunun ýagdaý esasynda ýetirýän çap edilmeýär. Şu ýagdaýyň öňünden ýaryp döwründen dowam edip gelýär. Bu esasy ýende bir sebäbi, ýende şol totalitarizm hem autokratiýa dayanýan sebäbiniň biri olam syýasy paranoýa. Onu şahsiýet paranoýasyny diýse bolardy. Şonuň üçin bizim ýurdumyzda jemgyýetçiligiň bir aýrylmaz bölüginiň, ýa-jemgyýetçilik habarlarynyň aýrylmaz bölüginiň biri bolan. Şununla alaky merhum barada habar bermeýän ol tebizi hukukam bolsa, diňe prezidentiň görkezmesi bilen çözülýän zat. Ne esasçy, menin pikirimçe bilim ýurdumyzda wakalar şununla alygyllyk barsa, islemik prezidentin her bir adamy özüne karşı çykajak şahsiýet ýaly görýär. Özüne baksaş görýär. Ya özüni şoňa bassaş görýär. Indi Nurberdi, ýogulanlar bassaş bolup bilermi? Aradan çykan adamlar bassaş bolup bilermi prezidente? Awraýy bassaş bolup biler. Ýoksa prezident şu ýogulan adamlaryň awraýyny gabanýar da diýmek bolýar. Men diýmek bolýar. Bu Nurberdi Nurmehmet, Harmurat Söýün, siziň pikiriňizçe bir ýerde sebäp näme? Siz näme sebäp görýäňiz şu gynanç däwriniň ýatyrylmagyny?
Derde Kıynaş däbinin aňyrsyna uly düşünjeler ýatyrdy. Sebäp bizde şu mahal Türkmenistan'ın hökümet bir ýana, halk bir ýana durmuş emele geldi. Odur şu eser döwründe halkyň içinde her owada diýsem ýalňyşmar halkyň bir syýlygly hormatly adamlary bardy, halkyň maslahat soraýan adamlary bardy, salyan geňeş edýän ýa adamlary ýaraşdyrýan uruşda ýaşullar bar. Hakyky halk ýaşullary ýa halk adam. Şol adamlar häzirim şu ulkunan bar halkyň içinde ýöne olan seçiş bilen akynyň. Ine şu sistemi urulany eseri kılıp yani Türkmenistan'ın garaşlığına alanına niyaz bir halkın bir uloga sayacak ya bir maslahat soracak adamlarını yere soktuş oladı. Näme üçin? Ol birinciden gawamjanlykdan etdi. Sebäp özünden ol adamlar kan ýokurdy. Kan akylly adamlar, ol düşünüp biler. Ýurtda 22 ýyllap ýöredilen siýasat şu. Şonuň netijesinde halk maslahaty bolsun, Türkmenistanyň parlamenti bolsun, Türkmenistanyň hökümeti bolsun, şo taýda halk barada alady edýän bir adam ýok, ýa-da halk bilen maslahatlaşan bir ýolbaşy ýa bir deputat ýok. Hamrat bagışla söýdüň öreň siz ne şu maslahatlaşynyň nokdaýaňyz emma ýaşullar bilen maslahat geçirilýär. Parlamentda bar prezident çykyş edýärkem olar şu prezidentiň aýdýan zatlaryny gorlaýarlar. Bu halkyň gorlaýan siýasat dälmi siziň pikirinizçe? Bu halk gorlagy dälmi? Absolut yok. Men bu fikir bilen razylaşyp biljekler. Sebäp o taýda halkyň saýlan deputaty ýok. Ya da halkyň saýlan ýaşullary ýok. Ol hökümetiň belläne adamlar gelip o taýda oturany bilen ya bir gurlayan adam ýakady. Munahil o taýda maslahat bar. Meselem Berdimuhammedow gelýär, diýje sözüni aýdýar ýa öz planlaryny amal edýär ýa şolary el galryýar we salam. Iş oturdy. O taýda bir ýaşul turup halkyň, döwletiň, milletiň aladasyny aýdan ýeri ýok. O tribuna olary berilen ýa orowa görülen. Bu oýun. Ol halkyň gözüne alamak üçin, daşary siýasat üçin ullanylýan gural. Bir Harmura Hüseyin gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, söhbetdeşligimiz saza hareketme bilen dowam etdirýär. Gaderly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň tegelik tol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurrun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli gurrun edip bilersiňiz. Pikirleriňizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar azatxabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Bizim internet adresimiz azatxabar.com, Facebook adresimiz Azatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz azatxabar, kontakt adresimiz azatxabar bile ýazylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu tegelik stol söhbetdeşligimizi dowam etdirýär. Oňa Türkmenistanyň siýasat aktivist, raýat aktivisti Nurberdi Nurmehmet, publisisiýaçy Amanmurat Bugaýew, Şwesiýadan Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Harmrat Hüseýinow gatnaşýar. Söhbetdeşlik Pragada studiodan men ýogşuny anlagurwan alyp barýaryn. Ine Türkmenistanyň ruhy welentlik öňe sürilýär, halkyň agdy berligi öňe sürilýär. Eýsem gynanç gadaganlyk ruhy welentligi, jewstligi kömek edýärmi? Dogrudan bir şeýle netije çykaryp bolarmy? Sebäp Türkmenistanyň ullukan ösüşleriň amala asyrlýanyny gaýdylýar, bedew wagty bilen ýurdun öňe barýanyny gaýdylýar, ykdysadyýatyň ösýänyny gaýdylýar. Şu gynanç meselesi dogrudan şu ýagdaýda bir ýokdönüşlik töredip bilermi? Amanrat bu. Gynanç meselesi hiç wagtym adamlarda ruh feslige termez, gaýtam adamlaryň direkt bilen jewsleşmegine sebäp bolar. Ol ölüm diýen wagtyňa bir adam ýok bolmadan başga topar adamlaryň akylmaýlanmagyna, özüniň dünkü hereketlerine towap etmegine sebäp bolýan ýagdaý. Şol üçin eger münafik bolsa oňa ýyl ortalaryň netbotda gaýry habar weşleri işlerine gynanç bildirmek bir döwlet siýasatynyň diňe utuşy bolar. Öňe şuny niýazyň diňe öz boýuna da atmadylar. Dogry o atar derýär niýaz ýöne şol niýazyň gownundan turjak istemini kereket etmäge haýym ýasama galyp zehirler niýazyň derýärlik kaýagynyň ýerinde hatsandylar şol tüýdüniň owadyna goşup aýdym aýtdylar. Öňe dünkün tutmanyny bir atdy agrydy haýlyp gören adamlar şularyň amal edilmegine koşanklaryny goşdular. Şol üçin bir ýerde bir adam derle eýhen şol jemgyýetiň ruhy goýdyk, ruhy çypran
yıl garama katlarının ve ulu günahının bardığını şoğattığını ve hazır onu telli hareket edeceğini aytmak gerekli. Sinevranlıklar 1994'te bir kere bağlan 100 yıllığını devletlerin sözü vurdu yazdılar. Neden yazdılar hayolunda yollaştıran bildim. Yolun sefayda tıkırlar hikaye bölümünü bir bağlan 100 yaşın devletlerin şoğattı. Türkmenistan yazdılar birleşiginin yol başçıları. Şu tıkırmız hikayelerini şu devlet taraf, Berdağan'ın ağzını tutmalılar diyen taraf, diyeniz var. Yoğun aklı hem sol bir miyafın sol kadaganlıklarından olur. Bir kere bağlı bilen bir hamaliyot solluğunun öğünün kahramanlığı yani hürmet veren adımı var kıyasını anladılar. Hem de kamanist güzel olarak yapılmasıdan adam hem de adımdan kamanist güzel olarak ihtiyatı gerekler bu eyle oldu diyene bir kervan başını belletmezler özlerini şu an İlyanların hem de özünün sol tutmanına sol eder özüne der diye ya denetim sayarın yollasın olsun diye de. Bir de sonra öz başından indi sonundan Berdağan karşısında eden hareketler özlerim ölüktü adım sonulmadı. Bir aman bırak bu. Nur Mehmet, indi sizin fikrinizce Berdim Hommedov ya da şu Türkmen rejimini ya Türkmen cemiyetini şu kadaganlığı saklap kalmağa neyme mecbur ediyor? Sebebi Berdim Hommedov hakimiyet başına gelenden soň Sapar Murat Niyazov'un bir topar yalnız siyasatyny düzeltme uğruna çareler gördü. Bilim siyasatynda beýlekilerde Türkmenistanyň internet el yeterligi döredi belli bir derejede. Başga da şuňaly bir pozitiv zatlaryň bardygy aýdylýar. Hereket şäklendirmeleri kemelli. Indi şu ýylyň jewsligine agdy berligine peýda etjek bolsa şu ýagdaýda näme saklýar Türkmen cemiyetini ya Amanmurat bu gaýhyň aýdýar şu cemiyet günäkärmi ya bir ýerde başga bir zatlar barmy? Yoksa Amanmurat şu cemiyetin içinde olup çıkardı. İlk o somadatları kapı içinlerini bilenler o her küçük kısmında ihrasan geldiler. Kullanıldı. Böyle şeyde bolmağı hakikate yakın olsa ya bu içinden garaya uğramalarının bağdığını yattan çıkarmalılar. Olan görkezmeleri var. Sonun yerine getirenlerler. Şeyle de alanda Türkmen Sovyet yazıları hiç vakım cemiyetçilik derecesindeki siyasata değişti etkiler yarmadı. Halkın tarafından durup bilmediler. Ondan onlar son aldatlarda kapsanırlar. Sonra şeyle ilmetlik son Amanmurat'ın serisi sonun arkadaşları tatbikmeye diyen beni öğren den aldıran zat var. Yönsel aday Cançambiyon'un yakınına geçen hepsede yurdun belli kirurdu. Ortay'ın bir akademiyasının kişilerini ağzatı, Sarın Azarf'ın ağırdan çıkanlığını aydasın öyle. Onun bir olanlığı arada Türkmen medyasında hiç şeyli haber verilmedi. Yoksa sonunla alakalı haber vermeydi. Fiili hormat etmeydi. Şolan öğren münasitti. Şimdi yankı bir radı haber veresim geliyor diyenim biz Atatürk nereye bir fonksiyon olmalı. Atatürk ağzından çıkanla onu caylaşmağı İran'ın ilçi kanatının ilçiden işlerden gelip o mağazını ettiler. Adli kontrol edildi. Yoksa Atatürk nereye İran'ın devletin karşısına çıkış eden adamdı. Yani sorun birlikte o masumluğunun eterlerinin sözlüğünün yalan adam. Sonki eteri onun masumluğunun eterlerinin sözlüğünün üstü olduğu. Şunun hocam öğren ulu iş, şunun hocam koruması vasıyla münasibiz. Nemçinler Türkmen devleti, Türkmen hükümeti suratları görmedi, gördevam olmadı. Ama İran'ın ilçikanası olsa gelip zalimaya da atlaştık önlerdi. Suratları 40 zat vardı haber veren zat. Bu mümkünse her kim ölçü şu akadan bir netice çıkarırım diyen. Nurerdin sizin fikrinizce bir yerde çözgüt çıkargan nämede? Doğrudan bir lokan çözüp bolmazak mesele de yok. Yani ikinci taraftan emine şu kadaganlyk saklanıp galýar. Bu da Türkmenistanyň bir awraýyna, halkara awraýyna da ýurt içindäki awraýyna da Türkmen döwletiniň, Türkmen hökümetiniň awraýyna däl ýaly. Eýsem bir yerde çözgüt çıkargan nämede? Elbette awraýyna däl ýoksan. Bu da çözgüt çözgüdün ulseväri. Bu devlet alt baryan şirket siyasatını ülkesmeli. Kanunçuluğa yol vermeli. Yakınına network bardaki kanun çıktı. Onca kanun işletin. Son kadar çok olmaz. Onca network vermek için hiçbir kıyınçılık göremezden bolan kıyınçılığın yoldan ayrılardı. Yoksa? Nur Mehmet, Halmurat size gelýär. Sizin pikiriňiz içinde bir ýerde çıkalyga çözgüt näme de bolup biler? Ya da şu saklanyp galmalymy şu kadaganlyk? Yok, elbette yurttaky şunky kadagançylyk ýagdaý kada kanuny syýar, bir türkmençilige, dine hiç da syganak edilýän işler ýa bolýan zatlar. Ondan ol bäde hökümetiniň günäsi var, halkynyň belli derejede bir işlerde günäsi var.
Appozisiyon kan bar ýöne appozisiyon men günälecek bolup durmak sebäp appozisiya elmeden şu işler barada ýa-şy negativ ýagdaý barada elmeden aýdyp gelýärdi. Misal üçin hana ýurdun daşyna Abdukuliv jaýlany, Aýgul Täjiba jaýlany deputatlarda. Sapar Murat Öwelberdi falan Amerikada jaýlany. Ýene ýurdun içinde akademler bar. Bu zatlar hemme öz döwrüne Azatlyk radiosyna aýdylyp geldi. Ýa şol hökümeti insabyny adamkärçiligi, insanperwerligi çağıryldy. Emma ol hökümet ýa hökümet baş tutany şu zatlary rawa görmedi. Entegem görüljegi belli däl, sebäp boljagam belli. Bärde aýdylanyna bir zat bardy. Eger ýurt bir adam dolandyrylýan halatyny, bir adam tarapyndan dolandyrylýan halatyny o taýda başga pikirin orun almagy hiç mümkinçiligi ýok. Nähili gyzyly gaplanmaly pikir bolsun, goý ol oppozisiýadan çykdyn, goý ol hökümetden çykdyn, goý ol parlamentden çykdyn, ýa oturan bir ýöýünde oturan ýaşyldan çykdyn, şol pikir ýol almaýar ýurtda. Sebäp ýurtda goýulan kady kanun şeýle bir adamyň agdyna garalmaly, şol adamyň diýeni kanun öwülse de şol adam öwülmeli, ýatlansa da şol adam ýatlanmaly. Ine döwlet maşyny şoňa işläpdir. Onun için bärde çykylgy şol siyasi sistemi üýtgemezden bärde üýtgejek zat ýok. Meselem sazyk mugallym ýogalanlar Bahwit partiýasynyň ýol başçysy Türkmenistanyň ady ýaýran adam, bäherden film ýan adam ýok şol ýaşyly. Şu taýdan jan edip hiç telefonlary hiç bir aly bilemzak. Näme üçin hökümet gadagançylyk girildi. Indi diýerka ol adama gün berilmedi. Indi ýogalandan soň bir ýygy ýarasyny ýa ýoldaşlaryna ýa şol adam silýän adamlary ýa-da şol adam halipat hasad edýän adamlar. Ýa şol adam halkyň we döwletiň öňünde bitiren hyzmatlaryna hormat goýup ýygyna galan adamlar öz gynançyny bildirmek isleýän adamlar näme üçin hökümet gadagançylyk girdi. Ýa şol jaň edileni bilen Berdimuhammedowyň abraýyna kemçilik getiren adam gaýtdy dünýeden onuň eden işine hormat goýmak döwlet ýol başçylygynyň borjy muhad diýip düşünýän. Hem adam kaçylyk hem kanun öňünde. Eger şu zatlar amal edilmeýän döwletde onu ilkinji nowatda hiç bir insan hökmüne hormat ýok. Ine bilen baş tragediýamyz şaýda ýatyr. Bir Harmurat Söýün Şwesiýada ýaşaýan türkmen aktivisti, hormatly dinleýijiler, biz şu gepleşigi taýýarlap ýörkak şu tegelik stol söhbetdeşliginde adagdalan Sadak Morlum, Sadak Durdumuradyň ogly Atajan bilen hem gysgaça telefon söhbetini etdik. Atajan bilen söhbetdeşligimizi bilelikde dinläýin. Atajan ýygy ýarasyn Sadak Morlum dünýäsini başgalapdyr. Şu ilgünün syýlagyny ýahil boldy ýaşyl soňky ýoluna uradylanyny belli günlerini. Taňry alkasyny aýdanyň we beýle taýdandan syýlapdan etdirler. Emmegine taňry alkasyny aýdýan aýyrlan gün we beýleki bizler däpde surwada 3-diýe 7-diýe 40-na çenli anlyklar we şunda adamlaryň syýlap gelip duruşlary ýa eşitmän ýolly ýyzy bize gabat gelip haçan 40-y ýa 7-si anlyklaryny barjatyr biz eşitmänler diýip adamlar şeýle ulyk ýyna söýlep kakymyza şeýle bir gaýly meselelere aýdýarlar-da kakymyz atly abraýly adamdy ýyl üçin halk üçin hiç sadyny Gaýgyrman elinden gelen kömek edýärlerde bir şey diýipdi, özüm aýdarda özümden bilýär, hakymyň iň esasy öz baýlygy we öz almy sowady bolardy ýa-şuna. Inni Sadagaga soňulun birlikde bize gowşan habarlara görä gaty dogurçul gönümel hakykatçyl adam bolupdyr. Soňulun birlikde de Bahwit partiýasyny ýylyň Bahwitini arap döretmek isläpdir. Eýsem indi şuň ýaly adamlar hakynda, beýleki adamlar hakynda, hatda döwletiň ýalyna orden medal alan adamlar hakynda da türkmen medeniýetinde şuň ýaly gynançly ýagdaýlar bolanyny habar berilmeýär. Käý wagtlarda olaryň şuň ýaly az habarlary eşitip bilmän, merhumyň ýerine görünüp bilmän galýanyny gaýdy. Şu ýagdaýa nähil garalýar Türkmenistanyna ýylatyň arasynda nähil gurulmalar baş barada. Şu ýagdaýlardan kakym bagyram aýdardy, sizler ara gatnaşyp radiosyny şeýle çykyşlary şu özü gerekli ýerde aralykda ýagny öz Türkmenistanyňda aga erkinlik bugatlar bolsa ýa bir adam aýylmany ýa bir başga işler etjegen bolsaň aga erkin telewiziýada, radioda, gazet jurnallarda berilse hem hormatly prezidentimiz hem şunu görjek ýa biljek ki şu zatdan öňüne üçin halkyň öz arasyna sowatly adamlar ýa bolmady işe ukuply adamlar bar. Ine şular gökdönşük bolýan gaýtlaryň ýolun açjaklarda şoň üçin hakymyň ýanyna käň adamlar gelerdi. Ha istedim. Ya bolmadan aşağıdaki hukuk koruyucu edarelerimiz var. Bunun için ağır suratlıkları olmaz ilçelerde nemeratler var da yaramadırak tercih edecek adamlar ya parakorlu ya puloslar yerlerde. Gazet bolyan adam kanunu tatlıda bolmayacak, etmeyecek bolyanlarda. Son için kakıma kendi gelir. Onun şu aralarda yurdumuzdan
yankı berilmeýändiň sebäbini şular prezidentimize ýetirdiler. Asakdaklaryň ahir näme? Doğucuğunun kıfılacaklarını verip asaktaklar hem miradı kulağına kulluğu korkup dururlar. Halkımız şunu yarladın bolmazlığını isteýärler. Televizyonda ya radyoda yank ayıp geçenlerin hem birine berilmelerini isteýärler. Şu esmedik adamlar için televizyonda radyoda berip bolmayanlar için kakımın 40'ı şu üstümüzdeki ayın 10'unda yani hepsinin bir yüzünden düşüyordu. Bunun için hem aycan esmedik gelecek adamlar vardır. Bunun için esmeyen adamları örümyatsa diyen aycan. Atacan, Bäherdenden gepleşigimize gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Bolýar ýa-da sag bolun, taňry ýapar. Hormatly dinleýijiler, bi Bäherdenli raýat aktivisti Bähwit partiýasyny döretmek isleýän Sadak Durdumuradyň ogly Atacan. Tegelik stol söhbetdeşligimiz dowam etdirýär. Hormatly dinleýijiler, şu ýerde Azat Habar.com'da şu mesele bilen bagly açylan forma gelen seslenmeleriň hem käbiri bilen tanyşyp geçelim. Bu işimen kardeşim Tehradan haýyş etmekçi Tehra Nowatenden. Sağ olýarşyn. Biziň Azat Habar.com web sahypamyzyň ýürüte tegelik stolu başlanan bölüminde Muha ady bilen tesir alyran okuyjymyz bu ýurtda dirileri de ölleri de sylaw ýok diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Rodway ady bilen tesir alyran ýene bir okuyjymyz bolsa Türkmenistan garaşsyzlygyny alan bäri Türkmenistanyň medeniýeti we habar beriş işleriniň ähli sistemasy bir adamyň şahsiýet kultuna bagly bolup galdy. Diktator rejimli awtoritar Türkmenistan döwletinde medeniýet gynansak-da iki şahsy kultu mahabatlandırmaktan başlady bilen oklar. Odol mehriban atamyz bolan bolsa, indi mehriban arkadağımyň şahsiýet kultunyň ideýasyny we siýasatlaryny mahabatlandyrýarlar. Medeniýet habar berişleri işleri ýurtda adat we erkin bolmaly diýip öz pikirini beýan edipdir. Dogruly bilen tesir alyran ýene bir okuyjymyz gynanç bildirer ýaly adam mamy. Dogry Sadak Mollum ýaly 2 adam mady. Olaryň gitdi. Beýlekiler hatda şahid ýazyjy bolsa-da, alim bolsa-da diktaturadan gorkup dymdy. Olary gynanç bildirmek näme gerek? Olar özleri höküm çykardy. Siz olary ýatladyp bilmersiňiz. Her kim dirike öz ölünden soňky ykbalyna gadanýar diýip garaşyny beýan edipdir. Eýri Mämmed ady bilen tesir alyran beýleki bir okuyjymyz gynanç bildirer ýaly adam känler. Hemme kişi Sadak Mollum ýaly açyk görüşüji bolup bilmeýär. Emma öz işini halal eden etjek bolan professional hemişe bolly we bolar. Olar ýatlanmaly, olara gynanç çap edilmeli. Asylly beýik adamlar sada bolýar. Olar özüni öwdirmegi başarmaýar. Şeýle adamlara işine baha berip hormat etmeli. Bol adamlar üçin gerek däl. Uly il milletiň ahlak kämilligi üçin gerek. Bite gahar edip yorgun otlamalyň sapar geçdi, gurbanem geçer, halk welin galar diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Tarhan ady bilen tesir alyran ýene bir okuyjymyz bolsa gynanç gadanlygyny diktatura saklaýar. Diktator Saparmurat özünden başa adamyň eden gowy iş hakynda gurrun edilmegini islemedi. Diňe özüm bar diýdi we diýdirdi. Gaýgysyz Atabaýewiň, Nedirway Aýtakowyň heýkelleri şonuna ýykyldy. Ölenlere gynanç çap edilse adamlar merhumyň gowy işlerini ýatlaýar. İşi bilen tanalýan adam bolsa gowsuna gowdy diýär. Muny diktator islemeýär. Ol diňe özü hakda gowy zat aýdylmagyny isleýär. Diňe özü hakda pikir edilmegini talap edýär. Häzirki prezident gynanç gadanlygyny şu sebäpden saklaýar diýip pikirini beýan edipdir. Muňa Batyr ady bilen jogap alyran ýene bir okuyjymyz diktatura diňe gynançy gadan etmedi. Beýinji hem gadan etdi. Oňa derek yalan gülke, yalan şatlyk, yalan bagtyarlyk berdi. Diktatura ösüşden hem saklaýar. Oňa derek yalandan bede wady bilen öňe barýas diýip ýyda toğlanyp gaýtdyk. Ýok bolsun diktatura diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Pozitiv ady bilen tesir alyran ýene de bir okuyjymyz bu gowy rejimiň hakyky ýüzüne gowy görkezýär. Ol diňe bir adam bar. Başgalar adam dälýär. Bu özüni sylayan halky oýlanmaga mejbur eder diýip öz pikirini galyrypdyr. Agdy ady bilen tesir alyran beýleki bir okuyjymyz gynanç näme gerek? Adamlar ruhu bilen tolmaly. Bir adamyň agdyna bakmak siýasady asudalygy saklaýar. Bizde bir adam sylansa ýurt parahat bolar. Bize gowy halmaly gerek däl. Asuda ösüş gerek. Barlanan ýoldan gitsek gowy diýip öz pikirini beýan edipdir. Tehra, sag bol. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderlap bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu.
Gepler Azatlyk Radiosu hormatly dinleyijiler, telefon söhbetdeşligimiz dowam etdirýär. Aman Murat, bu size soňky soraw bermekçi. Eýsem türkmen intelligensiýasynyň wekilleri, dörejilik intelligensiýasynyň wekilleri şu meseleni gozgasalar, ya prezidente ya hökümete ýutsalar, şolara şu meseleni gozganlyk üçin bir hopawan ýa şeýle bir kynçylyk bolup bilermi? Ol mümkünçülük dedim yetirim bol. Biler ol bina şol döröjülük bilen mesullanýan adamlaryň şol döröjülük olýady beýle kurunun kergonmaşlygy ýaşy faýdan adamlaryň ýaşçylaryň bir çukura tüýkulmagy dawa edilmerekler, hiç adam merekler. Muny kimdir beýle tapyp ýöne ýygmaklaryň birine prezidente aýdyp biler ýa bolmasa üýşüp bir 20-30 tane döröjülük intelligensiýasynyň wekilleri prezidente açyk ýa-ni hat ýollap bilerler. Koyun metmotda berilmesin ýöne. Dümýä ýokardaklara da şu gümüşlük yeterlik we bol şol gümüşlüğün özünün ýürüdýän siýasatynyň gorulanmasy parawy. Ýene soňa gelýän jemgyýet oýanmasa, odaly bilen jemgyýetiň öňde bardy gatsa oýanmasa, bu atlar şol biler oturar, şol mysmys kıymet bolar. Ýöne şonu şol aýtmagy bir kadaganlyk ýok. Men şunu aýdyp bilýär. Şol aýdyldyk üçin bir ölüni atlandy diýenlik üçin şonu hiç kimem şol adam ýarlarmadan şol adamyň garşyna hiç çäre döwründen şol adam şol hopun ýoklugyna kepil etdirjek we adamlar aýbeldir we bolýa zaýerlik bolsun o minçi bilen oturýar. Adamlar oýanmadyklary siýasat oýanmaz. Ýoksa Aman Murat, bu Türkmenistanyna metduwatda kynanç gadaganlygyny näme saklaýar? Hormatly dinleyijiler, şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň siýasat aktivist, raýat aktivisti Nurberdi Nurmehmet, publisisiýazy Aman Murat buga Şwesiýadan Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Halmurat Söýün gatnaşdy. Söhbetdeşlik Pragada studiýadan ýokşan Nurwan alyp bardy. Ýene-ki efir duşuklarymyz üçin hoş saglykda galyň. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Vey diýsen vey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwunlaryň bar ýa-nerleriň işini ot ýerden atdy. Her getdanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýa şonum alýan näler şoladym. Şikayatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimligini bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň gymmatlymagyň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýaryn. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň Skype adresi Azatlyk Radiosi goşulyp ýazylýar.